Ahırı tuttum ay men. Ay. Yine den may. Çağladım. Gene bala yine gel try. Çağladım. Ay menem dinlay menem dinlay. Go. Ay bala yine gel try. Ay selam aleyküm am. Aleykümselam. Tekke be. Çörüğüne ne geldin lan? Zordan tuttum ay am sizi. Beyim kaçıp görmem men gününü can edip öyünüze barıp akşamım öydüne harışmazım akşam barvaydı kayıtıma erti düşürölüğün yazalığın deyip. Kim atça o? Kim atça? Sizi kaç oturuyorsunuz da ne seni çor. Koy sana. Zordan tuttum beni buna. Öyle zordan tuttum bana. Şunu tutamsan sen bağırlığını bildim de berdi. Kaçan bako. Amcan düşüreylin men minne talandım görküzüsünüz gelin okmayı. Talandım görküzüsünüz gelin okmaya. Oho Türkistan şun bolanok düşün ilki bilene biz işte görüyor ha. Hazır o biz bugüne biz menadır operatör nereden tapayın kameralar ornamalan için yürütü yer tayarlamalı. Düşün bolanok şun. Mena video için nereden tapayın hazır ho. Sen ana deyip böyle ne yapıyorsun ya? Men devleti operatör alıp kayıttım yanımla alıp geldim tuzuru alıp geldim. Hani seyredan ana görüyor musun seyret? Koymadı tuzur alıp kayıttı. Gün veren o hesaplayayım. Düşürüp de yine lenge şunu. Alıp kayda ettirayaan öyle. Hey bana var düşürmedim koymaya. Şey değil mi? Su Telvela diskala değil yani. Kuruludun mu düşürün de neymiş? Gayret edin onunla benim bu talandım görgüzüm ne de. Hocam. Bol bir geç oturacağım onunla. Böyle yapar ya. Bol geç oturdum ben onunla. Katastrofe ya. Gör yani. Buna gelen zaman ne düşürmeden günümü koyma. Niyelik var lan Maro. Aran toyumda var. İmon istoriyası ya o hem bir yerde var. Duruz ya da maylan ya o arasında. Ki bak oturmana var zaman bu oğlumlar da diyor. Kuydum gara diyalık ko bari yerde var. Olsun var en oldu. Düşürülü davolunu dik koyuyor. Koyma ya bolmaz. Düğüne düşmedi. Hey bari yaptık ki. Geçti oturuyor geçti. Assalamu alaikum. Gepleşigimizin saatlyk şowuny biz bilen her sanyny deňine paýlaşýan gadyrly tomaşaçylar. Biz sizi bugünkü gepleşigimizin täze bölümine, ýagny 3-nji sanyna hoş gördük. Biziň YouTube kanalymyza hem-de täzeliklerden habarsyz galmazlyk üçin ekranaky jaňjagada basmagy unutmaň. Gepleşigimize gyzyklanmalary gowşatmalyň. Hemişe biz bilen galyň, hassa aktivlaşalyň. Gepleşigimizin bu edeki sanyny hem öňkü sanlaryndan belli bolşýaly meşhur döwlet video studiosy ýazga geçirýär. Ondan hem mehribanlar size tüýsürekden gyzgyn arzuwlar bilen zehinleriň gözlegine başlaýar. Biziň bu edeki mehmanymyz öz goşgulary bilen iýleşlermede lezzet paýlaýan talantly ýigdimiz Türkisahir. Türkis hoş gördük. Sağ olun, köp gepleşiňizde çağıranýyz üçin, o işiňizde üstünlük arzu edýän awzanyň sağ bolsun gepleşigem näme diňe bundan belägem üstünlükleri ýar bolsun diňe hemra bolsun. İnşallah. Türkistan. Şu wagt gepleşigimizde bir girişmezden öň gysgaça özüň bilen tanıştyraýyn. Nirde dowluň nireli bir dowlun ýylyň. Men 1998-nji ýylyň 5-nji ýunyny Marwel anatynyň Murwa Vetrawnyň Molnepet Daýhan birleşigine eneden dowuldum. Häzirki wagtda Karaçay Çerkez Döwlet Üniversitetinde okuyan 3-nji ýyl talip. Häzirki wagtda öz bilşiňiz ýaly. Gatama. Goşgular bilen, toýlar bilen gatama. meşgul bolýar. Manada. Köp sağ ol Türkis. Şu toýlaňdan, zakarlaňdan da sary wagt tapyp gepleşigimizde mehman bolan üçin. Deýänýän. Olanlar size köp minnetdarlyk bildirýän. Şunu ýaly gepleşiňizde syla formatlap çağıranyňyz üçin
Hawa işinizi üstünlük ardı ediyen anlajan gızıklı hep olur deyip inşallah umid ediyor tomoşaçılar tarafından. Nesip bolsa sen gollamoňda komandamyzyň hem aktiv bolmagyny tomoşaçylarymyzyň bizi hemişe gollap durmagyna inşallah şowhuny gepleşip görer deyip umid etýär. Nesip bolsa. Türkistan inni üstayda seni tuoleme biz köp urda görýärse. Şahirçilikden daşaram tuoleme Vine'larda görýär seni YouTube'da, Instagram sahypalarynda paýlaşýan da Vine'dan paýlaşýan. Toýlarda tamadaçylykda kän görýär biz seni. Tuoleme aydyma maýdy berýär, köprak toýlasalar tansyna çenni etýär. Nikada ýanmy? Inni häzir şeýler bir wagtda öwrenip ýörnüň nikah imanım. Şu bir neme? Hawa şu nikah başga ýerine gidip bir sıvar kalacak gol ýandan diýip bolsa. Aýda bala. Türkis ine öz accountlaňda adyň Türkis Sahir diýip durda. Näme üçin Türkis Sahir? Maňa şu soraw iň bir köp berilýän sorawlaryň biri. Olam näme? Men Türk şahir diýip goýmamyň sebäbi men şahirlige münasip özüm münasip görünüm üçin goýmadym. Ýöne şu internet ulgamyny girenimden soň şonu bir özümçe atlandyrasym geldi. Indi goşku düzýän edil şahirlik derejesine münasip bolmasamam muman hawa bir ýolly da görünürnüdüm. Meni Türk şahir diýip tanarlar ýaly. Muman bir adamyň özüne bir nähilek diýsem. Köpçülük üçin bir tapawutluk bolmagy üçin. Hawa aňsat bolar ýaly. Hawa ýadyna galar ýaly hem aňsat bolar ýaly. Ýolly gelýäkam hawa Türk şahiri gelýär. Ýadyna hawa Türk şahiriň goşkusyny okudum. Ya Türk şahiriň hawa goşkularyny aýdym aýtdyk diýer ýaly. Muman hem aňsat hem ýatda galar ýaly hem düşnükli bolar ýaly diýip goýdum men şoň üçin. Toýlanyň gaty boldy. O wagt galar ýa. Hawa inşallah nesip bolsa dowamly goşkularyň bir ilhamyň kemelmän halka köpçülüge lezzet paýlap durmagyň aslynda şo zadyň hasabyna inşallah bir halkdan tomoşaçylardan şolady hakykatdan hem Türk şahir hakykatdan hem şahirçiligi bir münasip ýetmeňi şeýle ulbeýik derejeleri arzu edýär. Sağ olun ýetler, köp minnetdar. Indi şu ýerde gepleşigimiziň başda sanlaryny tomoşa eden bolsaň, biz her sanyna gelýän myhman üçin rubrikalar taýýarlaýar. Şo rubrikalaryň üstü bilen senne de ýankylardan başga talantlaň barmy ýokmy? Häzir şo rubrikalaryň üstü bilen senne de şonu görüp bilersiň diýip umid edýär. Başyna nesip bolsa başardygymdan. Onda näme mähribanlar? Birinci rubrikamız oýlanyp gör. Bizim bu rubrikamız Türkiş oýlanyrjy sorawlardan ibaret. Sen şu sorulara cevap vermeli. Taýýar bolsaň başla berýär. Başlaýyn. Başardygymdan oýlanyp jogap berjek bolar. Indi Türkistan. Birinji sorawym Aleksandr Sergeyevich Pushkin atanaýan. Bir Rus görnükli Rus şahiri. Bir Rus edebiýatynyň bir altyn döwrüni goýup giden şahir. Mektep programmalarına da geçýär, universitetde da umuman oku programmalarına öwrenýär şo şahiri, goşkularyny da okap gördüm, gyzyklanyp gördüm şo şahiri. Gyzyklanyp gördüm. Ýanky men taýýarlyk kursuny okap ýörkam. Şonu Rus diliniň döredilen güni ýa-da bolmasa Rus diliniň güni bellenip geçildi, bayramçylygy şol universitetde. Şonu taýýarlyk kursuny okan wagtlam, şo wagtlar maňa molumlar tarapyndan Aleksandr Sergeyevich Pushkin'in roli ködürlendi. Şeýlelik bilen men
Aleksandr Sergeyevich Pushkin'in "Я помню чудное мгновение передо мной явилась ты." Şeýleräk bir gidýän goşgusyny öz giyimlerini giyip, ýa-ni ol şilyapa diýilýär uzyn. Şoňa çenni biz özümiz kardondan ýasap, şol keşpi zanlandyrmak bagty nisip etdi maňa. Aleksandr Sergeyevich Pushkin'in bir ýa-ni buyra saçlary ýa-da bir egini atýan halatmy gara şodatlary giyip, şilyapasyndan giyip, şeýdip şol görnükli şahyryň keşfini zanlandyrmak bagty maňa meser etdi. Ya toňat. Tuolama bir özüňem has bir şahyrçylyk bilen meşgullyk berýänsoň edil şo döwür näme bolmaň ýa-da kursaşsaňam seni şo bir şahyryň nemesinde sen oýnaýsaň kim görür nälerler. Doğru. Toňat. Indi şu şahyr, şu rus şahyryň bir ömür döredüjüligi, bir ýazan goşgulary, tematikasy, bir goýup giden zatlar. Umuman sen hemmemizem oku döwründen bäri bilip gelýär, dogry-da? Şu şahyryň kakasynyň ady näme bolupdyr? Şu şahyryň kakasynyň ady Sergey. Sergey bolupdyr. Onu sen nerden bilýän? Şu wagt edil men muny edebiyatdan okudum ya kitaptan okudum diýsem dogry bolmaz. Aleksandr Sergeyevich, uman şol oçistowa Sergeyevich bolandan Sergey diýdim. İlki bilmejek bolun gerek. Şol şu Pushkin'in kakasynyň ady kim bolupdyr diýdim. Men onuň başda kaýdanda Aleksandr Sergeyevich Pushkin ýeninden şo Sergeyevich ýadymda galdy. Şeýlelik bilen Sergeyevich, Sergey bolupdyr kakasynyň. Sergey. Bana Nere Türkis. Şu zat diňe seň zatyň. Ýöne şu zaty senden adamlar kän ulanyarlar. Näme zat şol? Özüňden köp ulanyarlar. Özüňden köp ulanyarlar adamlar. Ýöne diňe saňa degişli zat. Maňa degişli zat. Ýöne adamlar Sen özüňden menden köp ulanyarlar. Näme zat şol? Näme bolup biler? Adamlar menden köp ulanyarlar şolady. Ýöne men şahsy zadym. Sen diňe sen zatyň Sen şol. öz adam. Sen özüňden hem adamlar kän ulanyar şol zady. Diňe saňa degişli zat öňem. Ýöne adamlar senden köp ulanyar şol zat. Näme zat bolup biler? Şu näme? Algydarlardan almal bergim bolan. Algym bolanmasa? Alaýyn köp ulanyarlar. Ony beren oklarda. Yo. Hemmek şu sen bir adama berýän onu. Sen men biziň soraýandy hemmek şu paşdy. Hemmek şu ulan. Seni tanayan, tanamayan, tanajak bolýan. Ay seni bir ýerinden bir ýer eşden, olam eşdenem bolsa diýjek bolýanym. Sen şol adyny özüňe ýetiren oklar da senden kän bolýarlar. Men şahsy zadym. Näme? Yo asliýetinde näme üçin olar menden sorma ulanýar şonu? Men öz şahsy zat. Men özüm berk gördüm bu kamony. Bilemokda. Ýöne şolar kän bolýar senden. Han goýsa pikir. Yok, düşünüräň azık düşünür. Seret düşün. Sadece ýakynlasaňyz bolmaly. Seret ne gaýtalýan. Şu zat Hawa. pikirler näme zatlan. Şu zat sen öz zatyň. Aýratyn öz zatyň sen. Hawa. Şonu adamlar toğrukdaki adamlar senden köp ulanyar sen şu zatyň. Näme zat şol? Pikirler näme zat şol? Näme bolup biler? Näme bolup biler ka? Geçiň diýsen bolýam, näme diýmeli? Bilmesen geçin. Ya näme diýmeli? Geçiň diýsen bolýam, bilmesen. Ya bilen mokmu? Bilemokmy? Indi aýdan soňa wy diýerin olyn. Aýtmaýarsın. Aýtmaýarlar o näme? Yo aýtmasaňyz da muruny men bilesim neler onam. Soň men sizi goýman. Yo. Bilemokmy hiç? Baş harpyny. Baş harpyny uraýdyň? Hiç il variant ýokmy? Hiç il çıkalı yok. Şu an menni nälik diýsem kam. Bu zat bu soru bilmek üçin kellen işlemeli la.
O kille minne yok. Ona boynun al yani. Ha o. Şonun. Onu bilýärsen halen nären bir kelle diýär. Kille diyor ama başlık koyup ver diyor. Yok. Gelin onunla. Sonra ne oldu? Sen kadın gene başka bir lon ya. Sen öz zaten. İyi çekellen gel ama. Min Eren Gelin onunla. saçımka. Yok, paska. Evet, bu lon yok yani başkaları köp lon ya senden. Men Özüňe mulan ýa, ýöne başgalar senden Senden kän ulan ýa. Ýöne şolar diňe şahsy sen ýeke özüňe degişler. İyi o kille girik keler. Seret. Täden sonra verein. Şunu düşünmedi. Bollu başka sorumu da etsin. geçme aydın hani. Yok. Aydın yok mu? Olmuyor yok. Aha. Türks. Şu zat sen öz zatın. Şu zatı töwerüňdäki adamlar sen özüňden köp bolýar. Näme zat şu? Menin gatım iyi telefonun olmalı. Ben belki bilmem. Zaman malı bilmem. Adam belki öğren adamlar deyuplar gitkenlerin köpünün nerekenlerde. Bilýän gokmy? Geçin diye ben. Gelin onunla şu sorawy mehriban tomaşaçylar size goýýar. Tesbirde ýazyň ýanky sorawyň jogabyny haýsyňyz bilýäňiz. Yani. Tomaşaçylara goýaly. Şu hakiki. Sana da Dinle. Ben aydayım mı cevabını? Ayday. Kille girik keler o için. Ay sen Ay, day. montaj etdi paydı. Ya men hiç sana diyecek. Bilemem bollu. Ay Ya. ayday. Aydayım mı? Ayday. Ay tom. Men montajçılar. Yok, dur zaten koyduk biz. bir zat aytsak özüm. Hazır sen aytsan ara. Bulandan şeydi bu da gaytalı da diyor ki montajda koymayın ki bilýärmi? Ya onu diyeyim ben. Bilemem dedim ben menüsü. Koymayaz. Gelin onunla. Ya ayday sonra. Ayday. Türkçe. Gelin onunla mehriban tomaşaçylar. Şu sorawy size goýýar. Türkçede aydym zok. Tesbirde dogry jogap ýazýança türkçe sorawyň jogabyny bilen ok. Şeýle gürleşdik. İnnik sorawma geçýän. Gözüňe getir türkçe. Bir odun gyýyp. Üzüňiň suwyaly gyýyp otyr. Senem şoň oturan ýerine oturup bilen ok. Şo turup giden soňam sen şoň oturup giden ýerine oturup bilen ok. Gyýyp nirde oturdy? Ay bo. Odan gyýyp. Üzümüň suwyaly. Taparlar der onu. Tapanok mu? Oturan ýerini bil tapýar. Şo ýerden turup gidäýände de şo yer boşak galanda da sen şoň oturup giden ýerine oturup bilen ok. Gyýyp nirde oturdy? Nide oturdu? Nerede oturduk? Nide oturdu? Devlet nerede oturdu? Ey siz gat oylanır ýa-da meni. Ya diňiz şu rubrikanın bilemedin. Odan gyýyp. Men şoň oturan ýerine oturdum gelýärmi? Oturasın gelse de sen otur bilen. Sana şol hiç yeni mümkün der. Gyýyp nirde oturdy? Beyba. Üzümüň suwyaly gyýyp. Üzümüň suwyaly oturma ya. Kaçalar bunlar. Ya dik durma bayağı şap bilmem bir oyunu. Oturan. Kendin aytara soramı şu edekde bilmesem Geçen inni edekde de bilmen. Mehriban tomaşaçylar sen bilmeseň men bilýän atly gepleşiňmi dowam etdi. Şunca olayca koydan. Türkçe. Sen sayla. Ya şunun öňdäki sorawyň jogabyny saylaýan, ya da şu sorawyň jogabyny saylaýan. Haýsam bolsa biriniň jogabyny aýtýas, aýtmadygyňyz tomaşaçylara goýýas. Ine şu wagt saňa aktı. Maňa mı? İkiden birinin gyzykly soraw täze. Birinji sorawda men bir neme ýanky
Bir de adamın mudu diye. Has özüme değişti. Sen birinci soru. Ha o men özüme değişli. İkincim gıyda değişti. Yani bir taraftan ikincim özüme değişti. Böyle onu sen yani birinci sana has. Oturun yerine oturup bilen, oturup bilen ok diyen. Ey. Yok, iki. Gel şey delin. Ne delin? Birinci soru bilen hemen. Birinci sorun cevabı. Birinci sorun cevabını saylayan. İkinci soru koy. Bize tomoşa edip oturun. Edip tele tomoşaçılığımız, mehruvan vatandaşlarımız cevap versin. Yer böyle. Ne var? Mehruvan tomoşaçılar. Görsün değerli. Birinci soru yankı. Şu zat dine sen zadın. Emma başka kişiler sen şu şahsi zadın özünden kän ya. Şu zat näme zat diýip beren sorumuzu Türkiş şoň jogabyny taýlady. Indi şeýlelikde tomoşaçylar size ikinci sorumuzun jogaby galýar. Birinci soru aýrylýar, ikinci soru size goýýas. Bir owadan gyýza tuyur. Emma sen şoň oturan ýerine oturup bilen ok. Gyýz turup giden soňum sen şoň oturup giden ýerine oturup bilen ok. Gyýz nirde oturdy? Tomoşaçylar soru size. Türkçe. Yankı akçamızın guruluşçumuz ýaly. Şoda sen zadın, şahsi zadın, başkalar kän bolanýar. Şoň jogaby. Türkiş. Ana. Şoň jogaby. Ha. Ay. Näme kän oň jogaby? Son cevabı. Yo, Turkish. Ben adım. Ey beni başka yerine bir pörptürün öz adım deyip verdim. Oğlum başkası kalka bir o gene. Şimdi Turkish diyemedi. Sen adın. Sen ara biz sana şunu ara ben yani ikinci yere gaytalandı da ben başka ayıttım şunu. Yok şunu nasıl yine neyse sonra kaldı. Ayçak. Yok. Hormatly ileşer, mehruvan vatandaşlar, şu zihinle gözlüğüne gitmesi hakikaten zihinler gözlüğüne kendiler. Ama son için inniki zanlarda min ki arayı dökelleriniz koy kayıtman yanınız dilen alkaydın deyip bu inniki zanın mıyıkmanları size yüzlönyen Bizim maksadımız şu da doğru değil mi? Bizim maksadımız zihinler gözlüyor. Şimdi Ferhat sağda da men şu sayda näme garaşan ýetenin ne? İkinci jogabyna garaşan. Yok men onu gitmeşikten soň aydarsınız maňa diýip garaşamokdum. Şu gitmeşigiň bir dolu görnüş çykyp YouTube sahypalarymyza ýüklenenden ýazyljak tesirlerdäki dogry jogaplara garaşyp guradım men. Hedirligem şonda da. Ha, hedirligem şonda. Turkish innik soru şeýle. Ha, dinleýän. Conor McGregor haýsyna balet etdi. Conor McGregor. Men futbol oynamak diýen. Ayda var. Oğlum ki ben bıraktım. Şu da orayla demekten. Vay Allah. Zihinin var birinden parlam ödüyen tapını. Böyle Türkçe. İlk son sorumu rubrikamızın cemleyici sorumu. Türkçe. Seret. Sekundlardan, minutlardan, günlerden tapıp bolyan zady bir aylardan, yıllarda, asırlarda tapıp bolanok. Näme zat şol? Sekundlardan, minutlardan, Saatlardan. Yok, sekundlardan, minutlardan, günlerden tapıp bolyan zady. Şola sekundlarda, minutlarda, günlerde ba, ýöne aylarda, yıllarda, asırlarda yok. Näme zat şol? aylarda, Aylar, yıllar, asırlar, şolatlardan, şolardan tapıp bolanok. Yani sekund, minut, günden tapıp bolyan zady, ay, yıl, asır gözlesen tapıp bolanok. men fikrimçe bir harp mı diýjek bolýan? Ýöne näme harplygyny bilenmok. Näder pikirlensek bolýan.
Doğru mu? Oýlanyp gören näme diýjek bolungy berjek jogaňy. Aylardan, sekundlardan, minutlardan, saatlardan, yok, günlerden tap bolýan zady, ýyllardan, aylardan, asırlardan, yıllardan tap bolunur. Doğru mu? Aylardan, yıllardan, asırlardan tap bolunur. Oylan, gör howlukmady. Yeni futbol öğrenmek diye de mükemmel. Bah. Bir harp mı ka diyecek ol yani men fikrimçe bir harp. Bir harp diýene näme harpdygyny bilemem. Belki ýakynlaşandyr diýip umyt edýän. Bolja diňle. Sekundlardan, minutlardan, günlerden tapıp bolýan zady aylarda, yıllarda, asırlarda tapıp bolmak. Näme bar? Nahar. Mazet. Nahar bawa. Mazet. Ne bildin? Ay şey demedin azıcık yakınlaştırın. Olmasa bu kelle ulloganın içinde vaat yoksun. Komtasyon getirip döndün. Dursun, produkt. İyi de ağaç dediktim de gayret gelip bozur gitmana diyeyim. Indik rubrikamı da geçmeden goşkulomdan birini okap bermen haşet etdirksin. Goşkulomdan birini okap bermevi haşet edýän bolsaňyz ama men bir okap berjek geldi. Edil hava. Hayır. İdişinde var. Öyle mi de? Okazım yok la diyen olmayı. Okaz teresim yok la diyeyim. Goşkulomdan bir issenlik goşku ýazýan adam bolsun, şahir bolsun, öz bir ýüregini ýakyn görýän goşkusy bolýar. Ine goşku düzýän boly. Şuna gowy çykardym o. Şula halkyň göwnünden turar diýen bir goşkulom bolýar da, şolardan birini okap berin, öz göwnümden turýan. Elki ýazýan adamyň öz göwnünden turmaly, halk köpçüligine ýetirmeli. Ýaşlyk ýyllarymyzyň ýumagyny çözüläp, men ýene şol ýere barasym gelýär. Panhan feýgüýümüzi iýillerden gizläp, men ýene şol ýere barasym gelýär. Dogşuşuga geljek ýoluňa garap, gelsediň otursam saçlaryň darap, ädimimi tizläp şalt-şaltdan ýörep, men ýene şol ýere barasym gelýär. Ýada salyp daňyň agyran wagtyn, feýgy ýüreklerde urýar ka tolkun, tapmak üçin ellen gidiren bagtym, men ýene şol ýere barasym gelýär. Şadyan ýylgyryp näde edip gülen, asa basyp aşyk ýüregimi dilen, ýeke pursat galmak üçin sen bilen, men ýene şol ýere barasym gelýär. Näde dilber seni göresim gelýär. Sağ ol, sağ ol. Çok sağ ol Türkistan. Sağ olsun. Kalbına öpmem sağlık. Ulan nalades. Türks goşkulomu gadet jurnaly ödürläp bordum. Umuman aslında şu goşga iterýän zat näme seni burun halypan ya sana şururdan gollu verenler boldumy? Gatwar gowy soraw berdiňiz da şu wagt maňa. Näme üçin gowy soraw diýen men goşku düzmek bilen mesullanmakdan öň aýdym sady höwesem mady. Aýdymy gyýryp ýörýärdim. Ýöne kän bir aýdymçy bolmaga şert bolmakda menne. Onuň 3-nji sınıpda okuyan wagtlam kitap okap otyrkan bir goşkyň üstüne eglendim. Şeýlelik bilen eýdidim. Goşky düz bilermikäm men? Ya şunu başararmykam diýip 3-nji klassda bir 2 wentlik kitap pakda goşky ýazypdym. Ýöne goşky hiç ili many taýdanam, goşky düzülüş tertibi taýdanam
kämil dälli. Barlap berýänem ýok, bir şoň urun öwredýänem ýok, ine kapya ýa-da ine boğunsan, şeýle diýip, umman düzgünlerini öwredýän ýok. 8-nji klassda owamyzda bir ayarlawanymyzyň biriniň hem aýdymçy, hem şahir gyýdy bady. Men onu bilemok, onu tanamogum. Ýöne onun munun eşitdiği adam ýanky ejemden sonra ya şunýaly ogluňyz goşky düzýär ekeni şuny Mary vilayet Mary Uşak Ujahan gazetiň redaksiýasyna äkidizim gelýär. Şeýdip ýanky meni öýlerine baramda goşkulamy düzedip berdi. Şeýdip ertesi gün ýanky meni Mary Uşak Ujahan gazetiň redaksiýasyna eltdi. Men şuýda şoňa köp minnetdarlyk bildiresim gelýär. Bahar Ak Muhammedowa häzir Medine Institutyna talip, ömrü zok bolsun, jany sag bolsun. Şu men nähili çalaja bir derejä ýetenem bolsam, şoň başyny şoldur. Gazet jurnallara soň çapa çykdymy goşku? Şondan soň başladyk. Gazetlere çykdyk. Hudaýa şükür her bayramçylykda soň telewiziýalerde çykyş edildi. Näme bizem şajam meýlis goşkyň içinde bolamysyň alyp barjylyk işini özleşdiresim geldi-de. Şeýlelik bilen alyp barjylyk işine de başladym. Hewesim boldy. Öz goşkulamy toýlarda türkmen toýlaryna ulanmak niyeti bilen. Şeýdip alyp barjylyk uğruna başladyk. Oňa da kömek edenler tölemini öz dost bagşlanma doganlar Sapar Parahat Nurifler şolara men köp minnetdarlyk bildirýän. Köp goşkulamy öz studiýalaryna ýazga geçirip berdiler. Köp toýlara bile gitdik. Oňan başlangyç şu alyp barjylyga başlamda himayet beren adamlar. Olar men halipalamam diýip bilýän. Ýani Bahar Muhammedow adam halipam diýip bilýän. Umman men üçin eden zatlary başlangyçda gaty ullukan zat bolýar şol. Gerek zatdy maňa şo atşol. Şol ýene bir zady belläp geçmesim gelýär. Häzirki wagtda men goşkulamyň köpsünün aydın bolmagyna sebäp bolýan Wepa Jumayev ýani DJ Wepa. Garowumly. Ana şol agamada men edil şu zihinleriň gözlegini atly gepleşiň üstünden minnetdarlyk bildirýän. Gaty köp zatlary işledik bile, yeni öňümizde täzelikler nesip edenden bar işläp oturýar. Jan sag bolsun, ömrü zok bolsun. Wepa däde. Minnetdar, köp janyň sag bolsun, çaňçyklaryň bagtyny onam. Gatoňa, Türkistan. Senem işleňde üstünlük nesip bolsa. Amin hemem. Indi rubrikamız finans. Türkis. Häzir taňa nauşnik takýas. Hiçdat eşdeňok. Ene şahada da gurulýar. Sen şoň näme gurulýany, näme waka etýäni özüniň kimligini biljek bolmaly. Umuman şo wakany men aýdýan zadymy. Sen kim? Men kimdem düşünýärdym. Şo wakany sen biljek bolmaly. Başladymy? Başlalyň. Eştilýän şu an. Eştilýär şu an. Sonra o düşnükli. Inni eştilmedi ýa-da. O düşnükli sonra. Şertimiz düşnükli. Eştilýän, dedim eştilýän. Eştemok diýip eştilýän. Yo, eştilýän ok. Indi seret. Näme waka bereli? Seret Türkisün göz tamada dogurda. Men toy urlaşmana barýan bolaýyn. Tamada tutmana toymy. Şo waka bolýarmy? Bolýar.
Davay. Salam aleykum am, goğmaydı, ne diyen can, sağmayı tuğulama. Düşünem ama. Goğmaydı, canın sağmayı. Go. Men näme diyen şu vakt? Men näme diyen şu an? Sen näme diyenin bilem yok, men senden sorayan o vakkam. Ertire, boş mu ertire? Men näme diyen şu an? Yok, sen İsa etmeler, ertir toy alıp barmadı, ertir boş mu? Serkene gitsek mi? Yok. Yok, Türkistan am bir nırhın ayday tamada gerek ertir toyum molun ara tamada tutacak gol yani. Pul gerek mi? Pul sana gerek, bana tamada gerek. Ta gerek mi? Ya ta gerek kodu yok diyecek konular benimle. Canım ağam maskar ettin iyi biçim oturanır var. Zalim ta Hudaya şükür edin o mu? Hey şu işte. Men bilen işin olmasın ertir boş mu bana toy spisen görüp boluyor ama tamada gerekti yani. Ağaç kesecek mi? Ne edecek? Ağaç kesecek mi diye bolar. Yok, Türkistan. Canım benim. Ha? İsteyen mi? İyice mi uğraşım böyle yok? Nırhın ayday diyen. Neden? Bana tamada gerek ertir. Tamdır gerek mi sana? Nan yapacak mı? Yok. Ertir toy diyen ertir toy. Men öyle yani ertir bana tamada gerek. Nırhın ayt neçe uğraşıp boluyor sen. Men mi? Hava sen neçe gidiyen toyu? Pul gerek mi sana? Yok pul men sana verecek. Bana tamada gerek. Men ertir öylönyen men öylönyen ertir men ertir öylönyen bana tamada. Papa alacak kolyamın adına şapka. Dura papak ne? Baba. Başka tamada yok mu? Yok mu başka? Gaytala. Karaçay'da başka tamada yok mu? Senden başka. Ne mi? Hanınım, spisen vurayeli. Acıktın mı nahar gerek mi sana? Vay Allah. Men Hava sen. ertir. Ne minnik etti? Zaftra dik. Ertir. Zaftra. Ha? Yesterday. Ne mi? Ertir. Ertir. Ha, ertir. Öylönyen. Toy oluyor ama ertir. Toy öylönyen men ertir. Saçlık kıstıracak mı? Vay Allah. Toy öylönyen. Toy. Toy. Men toyum. Toy. Men toyum. Sen toyun mu? Men toyum. Aha. Mana Sana. tamada gerek. Bana gerek mi tamada? Sana tamada ne gerek? Sen varlığını ne yapacağımızı biliyorum yok. Ayday teyzen ay. Ne gidiyen toyu? Pul verecek mi bana? Ertir verecek, toy alıp çık verecek. Ne nırhın ayt. Pekerleni. Peki maddi de mi kal? Mali ne edecek mi? Pul verek mi? Hey vay Allah. Türkistan ertirmen öylön yani tamada gerek nırhın ayt. Haydi yan. Ha. Direkte yazabilir mi? Vay. Bar hayım allın vay valla. Hiç ne olmuyor no. Çağırdım üstülen dışına inedin. Köp sağ ol Türkistan. Saçma ağırdan için. Barca nervine allın diye. İnni şutayda. İnnik rubrikamıza geçeceğiz. Rubrika devam et. Türkiş. Rubrikamızın şerti öňkü sanlaryna tomaşa eden bolsaň biz sana
şahirlaryň, belli şahirlaryň, öňkü ýazyjy şahirlaryň goşgularyndan bir setirini aýtýas. Sen şoň iýzine dowam etmeli, hem-de kimin goşgusydygyny, awtoryny bilmeli. Şerti düşündüm. Düşündüm şertini başardığımdan hani nesip bolsa bir inşallah. Ana. İlki bilen bir soraýyn. Ya haýsy şahirler gowarýan bir has köp okandan häzirki döwürde bir gyzyklanýan şahirler. Men Nuskow şahirlerimizden öz owadoşum Aşk Mülküniň şahsy Molnepes şahiri köp okudum ve heýlek diýsem kam şol owada ýaşanym üçin belki şu zat berilimi diýjek bolan maňa. Ikinjem Berdinazar Hudaýnazarow. Men köp okuyan şahirlerimin biri. Häzir beýleklerim köp okuyan ýöne Kerim ağa hasini olan bir köp okuyan şahirlerimin biri. Oňum ýatda galan belli goşgulary bar. Onu asla bilmelik ya tutmalık mümkünler. Tamam. Onu bizim şu taýda şu rubrikamı edil şu tema değişli. Bizim birinci goşguymy. Garaşdym gelmedin maýsam. Garaşdym gelmedim maýsam. Men birinci gideýsti otyn şu goşguyny. Birinci gideýsti. Dogrusu. Ýana häzir çen bilen şoň awtorynyň kimligini, zadyny belki bir palatyp takmaýyn. Aýtsak bolmagy mümkin. Garaşdym gelmedin maýsam. Men pikirimçe bu goşguy Berdinazar Hudaýnazarowyň kim kadiýa edilýäni men Berdinazar goşgularyň baryny okap görmek ýöne şeýle pikirdemen. Türkçe. Yok, gıynadık da bu goşguy Berdinazar ağanky däl. Garaşdym gelmedin maýsam. Ya da tapylym bir mekir düşman. Goý düşman tapylsa tapylybersin, tapylyp kän yedek edipdi puşman. Bu edek hem şeýle boljak hükman. Dost tapynan bolsaň, men şondan gorkýan. Goşguy ýazylyş äheni Kerim Gurbanetbesowňky. Şonda ol okap bereninden soň Kerim ağaň derejeliligini nähilek bir öz boluş aýratynlyk bar da şondan bildim men. Kerim Gurbanetbesow goşguy. Gatdy dogry. Inni goşguymyz. Gara özüň galam maşyň. Bilmen näçe ýaşyň. Yo, düzmeli. Taýar düzülen goşguy. Bilmedim diň näçe ýaşyň. Nerede? Me şu goşga şeýle ugudan aýdym amma menen bir başardymdan hiňlenip bereyim. Gara özüň galam maşyň tirdirdi o gaçtın ettin. Yalpılsına gara saçını mardır diye uçtun ettin. Inni sul aydımdan minnettar ilki bilen sana hiňlenip berenim üçin. Bu da ama Mahmud Oğan'ın belirtti yanlansın. Tamam, biz şu an zekinden gözlüğünü mekban olduk. Şimdi men pikirim edil häzirki sen berýän goşgularyň ýygyň dowam edip bilemek ýöne başardymça awtorlaryny aýtmaga çalışýan. Kimin görüp bilen? Bu goşguy Aşk Mülküniň şahsy Molnepes şahirim goşguy. Gatdy dogry. Molnepes şahirimizin goşguy. Doşum diýen olaýyn. Indi goşguymyz. Men gurrun bereýin kulak goý senem.
Endi bolan uram dolaydı koyur. Yok. Birini burayda. Men gurrun vereyin gulop koy senem. Bilmedim benim. Doğru. Meni ben bilýärm kan diýen bola. Men gurrun vereyin gulok koy senem. Kur'an adı izifin. Boş kısmı. Aftori. Yok, kurban alır edeyim. Hay şagir köpü koyar nitin sen ya. Berdin alır Hudayna var. Ay diğer işi bizim gepleşimizde gelip plan şagir köpü koyar diyen bıyıkmanlı. Hiç koşkumdan bilemem. Yok, ini Ne için gel? Ne için gel? idin devam edip bilemok doğrusu. Yani haydi şair köpü koyan deyip yakınlattı. Şun hava sen Berdin ben yakınlattı ya da. Derdin nazar, Huday nazar. Tekkim hemme adına kömür etmeli öyleniyorum. Doğru öyle. Onu öyle bak çıkartayım. Derdin nazar şagirimizin koşkudu. Men gurrun vereyin gulok koy senem. Hiç kaçan adımı tutmazdı enem. Köçelerde oynap günüdüğün. Gelemde diyerde ağastın sen kudayım. Ol ulak koşkuy uruş yıllarına bağışlanıp bir şu temada yazılan koşku şeyle tesirli bir damağını doldurayan koşku. Bernalar ağan koşku. İndi koşkuymuz yeryüzünde neçe adam bar olsa Yeryüzünde näçe adam bar bolsa şu goşkuy men öz goşkuym. Doğrumu? bu bitmeden o şun after so dir bolan o da hey Diýerliňe Ya da gördüm gaya. yeryüzünde neçe adam bar olsa Riznim devam ede. Riznim devam et. Onun men aftorun bilecek kolayın. Ini şertten çıkyas biz doğrusu. Aw rubrikan şertten çıkyas. Şerti bolanına mümru bul. Şeyle urna söylüyorsun sonra vaz kasap beri adam orada. Ogurlu koşku adyny aýtdy da şu bilýär. Ine. Yok, ey onyala gel, yok onyala gel. Sen devam eden men belki aftorunu bilecek kolayın. İkinci de tırnaydayım. Var mı? Yeryüzünde neçe adam bar bolsa şonçoda kiçicek günnür vardır. Şonçada kiçicek göğünler vardır. Aw, näme etmesen çözülmejek düğünler vardır deyip men öz goşkuym şu. Men öz goşkuym yani. Ya. Sen kimsin o Hakikaten. Bolanla dolayı sen kim olsa. Yeryüzünde näçe adam bar bolsa şonçada kiçicek göğünler bardır. Aw, Ayday. näme Göğün kiçem olsa. Göğün kiçem bolsa seherlad üçün çözülmejek uly düğünler vardır. Sen kimsin o? Aw. Doğrudan goşkulan ödün kimi ya senem kerim abi. Yok. Özümün köy. Ödün kimi? Men sen basta. Şaza. Goşku hakikatten sen öd goşku. Ne sen öd kavundun aldım. Aw, sadece olam. Emrjum. Yok, internet yeryüzünde näçe adam bar bolsa diýip aýdan tetiriňi men özümün kan men detdim. Ýöne sen sonundan biri bolan bolsa da diýdim bolan. Diýdim. Men nidim? Gaçan näme bu dünýäden o dünýä. Näýdilermi kärak falan goşku. Yok. Ya tutuldım o. Biri bolan bolsa diýdim on men hasan agryk bir ýola şeýdi buratdylar ka diýdim da diýlek. Yok, goşku hakikaten öd goşku. Sağ olun. Boynuňa ala ikinci krug ýasap berdiň. Hey menem köpüm ispadım alıda. En son koşkuymaz. Gün hancarı gökten yere iğnenne. Gün hancarı gökten yere iğnenne. Şu koşkuyu gatı tanış koşku bana doğrusunu aytsam. Zülpün diyen koşkum ka diyecek kolyan. Ya yok. Bulamır monepet şahirin. Doğru kapper şazam. Ya şerten çıkar. Şerten çıkar. 2 ming rubl bolýar ya mungul. Önkülör hasaplamadı. Önkülör hasaplasan 5 ming rubl bolýar. Döwçan.
Şunky zapysyň çykdyjyny öde ýazşynmış. 5000 rubl bolýar ýanky. Şertleri her şerti ütgejen üçin 1000 rubl. Rubrikany täzeden aýtdym. Rubrikana dowam et bolmadymmy? Töle var. Rubrikana töle içil. Yok. Dowam et. Bir joş. Yok. Çıkar. Geç dene. Toydan düşen. Doğru kapıram. Belki gün hancarı gökten yere iğnenle güne karşı doğan ayı gözelsin. İyi. Ussa Cömert. Ussa Cafer işi. Ne? Aydaydım. Ussa Cafer işi sen cap cübbesi Ispahan'ı kurlan. Ya iyi gözelsin. Kimin goşkyny bu? Bey goşky. Şuna. Doğrusu men özüme şu wagt ayıp da şu goşkyny bilmedim. Men dowam edip bilmedim de. Mümkün ýa şunu dowam etmedlik. İslenlik bir adam üçin şu şöhriyete hormat goýan adam üçin dowam etmedlik mümkün ýa. Häzir men utanyp otýan dogrusu. Bir de tomaşaýda oturan iýleşlenme de maýdandyr. Özi goşky düýýänem bolsa ýöne goşkulary okano ken ýa-da dowam etdirip bilen ok diýendir. Bu goşky biziň edebiýat sunnatymyzyň bir başyna oturan özünün goşkulary bilen halk köpçüliginiň bir näýlek diýsem kam durmuşy ýagdaýlaryny beýan edip şolaň ýüregine girmek başaran biziň bir ägirdimiz Maltumly Pragyň goşkysy. Maltumly Pragy. Ýanky şahyrlaň öň başçysy. Maltumly şanyň goşkysy. Türkmen edebiýatynyň altın kitabını koyup giden adam. Altın kitabını koyup giden Maltumly şanyň goşkysy dogradyan şany. Edebiýatyň kökü. Dowam et rubrikamyza bak kelle aýdyň türkçe. 5000 rubl haçan ýaraşan. Ya malades dogradyan. Innik rubrikamy öýkünmek. Türkis. Men sana waka berýän. Salada da sen partnerim bolar. Siz şonu ýerine ýetirip bermeli. Taýarmy? Taýar. Başladyk mana. Birinçi şertim şeýle. Haýwan öýkünmeli. Bir pisik öýkünip berdiňiz. Pisik öýkünip beriň de. Şu adam ordan gelip görmedi. Ýüreňizden bir şey ökünýänler. Dikdik. Sene özüň bolup goýber. Taý o pisikler ona. Söyleme. Garfield dali. Ya Sokino. Multifilm. Yeri pisik ökünmeli. Men şu diýä menem etmeli bolýar. Senem pisik ökünýärmi? Rubrikalar menem özüm bilemok. Bana da maýdan. Yok. Senem ökünýärmi pisigi? Bile ökünmeli. Kim bilme? Ýa. Hor bolup. Esa sen öýkün. Sen öýkün. Men öyle sana kömek gerek ýerine. Bol sen başlaýan men soňdan çykaýyn. Kowa senpi. Ne? Bolunma. Näli? Aýda. Pisik gözüňe otur. Pisik yok, gözüňe gelir pisik gol. Şoň al häsiýetlerine şo pisik öýkünip de. Sen ne ýapyş? Ne Pisik näil häsiýetler? Häsiýetlerimi ýa-da Pisik ne diýä umuman? Pisik öýkünip ber de sen. Men sesini etsek gol otuýum. Sesi demet. Ha, pisik. Nime diýä? Başka da nokta. Nättin täze ne? Miau. Beni derme. Sen şu gura aslan pisik beňleýän var ki. Za diýmedik de şeýle meňler. Bu kadar bu doýa pisik. Ne diýen onda men? Täzen mi? Ne diýä pisik bir mırlan bolýar bilýän ýa ne bet diýä şey diýdim da. Hidin bolmaly. Öýkünme pisik öýkünýände. Nah.
Gitti ona pişik olma olsa eşek olayım dene oluyor. Şükürler. Ver alıyor tuttur. Usundur lan. Ola John. Başka da dur gitti oğlum. Vur kafana değişlik. Ay vur kafama etmeden o. Berekella şazım. Tamam. Göbem ötür. Emadinna. Reynikta sen. Şu Emadin reynin içinde Amerikan Alp parçası sen. Boydu. Oyun Alp parçası oluyor. Sen toyda Alp parçası tekil Türkmen Alp parçası. Yani Amerikan Alp parçası var reynin içinde. Garnarsa mızılıp verdi yanga. Ladies and gentlemen, дамы и господа, добро пожаловать в Гумя Дайлангар. Ne mi vurgu takılıyor ama? Ay çok olmasa. Ne mi değil ya? On. Bıdışık. İngilizce bilen mi okta? Bıdışık İngilizce. Sıradan Pirli. Aplodismenti. El çarpı. Senin adın mı mi? Ha? Kim? Melez Batero. Dame господа, добро пожаловать в Гумя. Bunu ya dedim çarptırak. Yapacak kolye gitti şimdi. Yeri. Ne oldu? At sapsın Alp parçası. At sapsın Alp parçası. Al çapsın, Düştüklü mü? parçası. Tamam. Al parçası. Ben Alp var. Tamam da. Al kitten de min bir. Şu ara şu Alp parçalık mesela tüy sen yolunda tek. Ha, gitti onu. At çapsın al parçası mı? Yani bassanız ne mi değil ya? Pellahana. Yok, infon kal Pellahana. Yani Badalga mı? Badalga. Gitti onu. Hürmetli atsapsımıda katlaşan mehvan iyileşmemiz yine hazır bedevlemiz atlamız Badalga'dan uğraşacak olup oturuyorlar. 1, 2, 3 Badalga gitti. Yok sen çap ben aydayım. Oğlum sen alıp parmalı çapma. Ben çapmalım gitti. Atlar doğru yola düştüler. Berekallah şu an Bozumaniye'nin atımız geliyor. Birincilik berekallah. Bayadır ağayda atlar yetişiyor. Ana geçti Pellahana gol. Başkatınız yok. Ben çap bolluğum. Ben çap kudur. Aynen valla. Valla. Vay. Sen toyda Alp parçası değil. Bu yağda go adam. Yağda yeten adam. Don adam. Alp parçasının yanına varıp mikrofon koruyor. Kutlayacak o. Kutlayanam mı sonunda? Tamadan yanına varıp kutlayacak diyen de arfaya. Şu yağda ne el var ya toylarda bolup gördün ha. Toyda tamadan. Kutlayanam mı sonunda? Hani yeri. Gitti onu. Sen tamada olacak mı? Sen tamada olacak mı? Yok tamadan. Sen ha? Yaşlar baktı olsun mehruvanlar. Yine şu yerde. Bir mıntayı kızım. Bir Ne ol amca ne gerek? Neden diyeyim sen? Hadır mehruvanlar toy devam ediyor. Yok dururken gurulma ma mikrofon verme mikrofon verek. Yaşlar tutacak men. Bak canım ama adını aytmene sen çağırca öldüm. Ya men öldüm çağır yani kim? Yo bar. Sen sonun tayı giysin geleyim sen toyun sonunun.
Taya yedin gelmese mikrofon bermem. Gayret et. Ey, bang bilen öz diline gurlaşmadan. Namaz yok. Toyan var. Men tamamdan bilen. Tamam bilen. Hani mehriban ile Stayda üylönýän oğlunlygyň zanýatçak gullukdaşy diye. Ol gullugy Akoptosi. O gulluga baranna bir şoň gaýdan eken gullukdaşy. Öz dostun gullukdaş dostun gutlamagy, ýürek arzularyny beýan etmegi istedi. Hani ul hormat bilen toy mikrofonumuzy şu alkas dostumuza geçirýär. Mehman ne? Alkas diýin. Balakkan bol çaltırak gutla garaşyp otur. Berekellah amzat ister bulun Allah kabul etsin ya asar sizden balıklı olun. Dur habermin. Dur sana diyeyim benim. Dur. Men yani gullukdaş değil men. Tamam meni. Tamam. O men sana o tutur yavru gayn. Sen mikrofon ber diyeyim bana özüm artık yani o kayına setten. Men özgürüm. Ya sen ben onun diyen olmalı. Allah ben orada toğ üstün da toğu üstün diyen olmalı dedimce. Ama bak onun Hey, bak durun ya sen bak. Tamam da sigara ne? Lan şunu. Vay. Ugar adam ne kene olam. Köp sağ ol amcan. Ardulan asıl olsun ya asar sizden balıklı olun. Toylara mutlu olun. Köp sağ olun. Bana Bu toy iki olmalaydı kelle tutulmadık yani derso. toy diňe alyp barzam däleken arasynda bir doňom gedýär arasynda. Bana da tutulana gatı. Türks. Inneler. Sana parik giydirýär. Kim giydirýär? Parik. Aha. Sen toyda zenan alyp barsyty bolýan. Şoň ekip. Toyun zenan tamadaty. Aha. Tayar mı? Tayar. Tayar raktırma. Saçına bolar fondu yani yok. Ay sondara. Aslan parayı ama ne? Dur ya mı ne ayak bunu getireyim. Oğlum ayrılıp takılan ne? O zaman oğlum. Ey, Türkistan. Ha, bit tat oğlum. Ey. Bit tat oğlum. Sen bana Yani. sen obrazın ütköde toydu. Tamam sen. Go West. Geçti mi? Lan yerik ey. Hemen. Sana onu giyip çıktım ben şu an. Yeri toyda zenan tamadasını yükünüyor. Tomaşaçılar men öz orijinal saçım değerli şu hakiki değerli yasamadır. Sesime mitko değil mi? Bolman erkek sesi zenan ama. Ya men de yara köpüsüm. Başkalar men de ses men diyenler var. Sen oğuzdan sen tikkin tutsunum. Ana gitti onunla. Yeri. Şer vurgunun sana balık getirdin. Yaklı kişinin arzularına getirdin. Asla unutulmazak toylu günleri meşhur devlet video stüdyosu size getirsin. Selamun aleyküm. Baktın faili sıyladan sir faili. Baktın faili sıyladan sir faili. Toymada katlaşan izlemek bağlamın. Yine bugün asır kadimetten alıp kaygan kadimi mar uşağın toprağımızda. O iki koşa civanın. Bana toydurmuş dayı. Nasıl baktı onlar? Bollu mu? Türkçe. Suçe var. Dayla bir suca hiç. Nereden dayı? Tamam da dayı da. Tamam da gene. Eğer ilk saat diyen yok mu bu kâr etmiyorsun? Men mi? Bravo. Aa sen bugün toydan çıkıp var yani. Arkayından. Aynen çıkmadı diye. Dayı da değil ama. Yok hadi. İyi. Grannen gurun okmusun ni? Yalık var mısın no? Ay ben de öyle tuğulama. Ne olmuş lan diyecek hocam. Ya o kadar diyecek hocam. Sağ ol diyeyim. Minnettar.
Malades. Gatwo. Hayır, aynen ya. Ay yok sana geçtiler gitmesin bu ne sen ayırmadın. Hayır, man. Ay valla. Tuğulama Türkistan. Hezillerden sen adiyana tuğulama. Malades. Ine tomaşaçılar şu vat sizem tomaşa edip oturyorsunuz. Ine özümüzüm görüyorsa olun. Hakikattan ham bir diňe bir tamadaçylyk ya goşguçylyk ya bir aydın bilen değerli artistlik ukuyum yeterlik derecede bar eken. Sağ olun. Köpürlülük gowzat. Köpürlülük Başardan diyemem. Başarmak için barlak görmeli. Malades. Tuğulama. Gatwo. Ha, olun siz bilen. Inniki rubrikamyz erkin sorawlar. Erkin sorawlar. Agzalymyzdan gelip bilen sorawlar bolup berer. Sen öz kommentariýalaryňdan alyp bilersiz be sorawlary ýa-da tomaşaçylaryň gyzyklanyp biläýjek sorawlaryny biz saňa berýäs. Başyna. Taýyn onuň başla. Ha. Şahir adam sen üçin näil bolmaly? Şahir adam men üçin bir göwn açyk bolmaly. Şu adamlaryň aýtjak zatlaryny gözünden okap bilýän adam bolmaly. Meň pikirim indi nähilek diýsem kam. Şol adamyň kimem bolsa, näder bir derdi bar bolsa, goşku düzüp ber, aýdym düzüp ber diýip indi kimin näil derden bar bolsa, goşku düzüp ber. Şu doş bolmaly. Ha, o ýanky durmuşun gurrun berýär ene maňa şu temada goşku gerek. Ya şu temada bir kiçiräjik hekayamy, şeýle bir zat ýazyp ber diýip gelýärler. Umuman aýtsak goşma o, şol giň pikirli, bir duýgur. Ha o. Giň düşünjeli, dogry pikirli, dogry garaýan ýagdaýlar. Şol. Dogry aýdýan hakykam şahir adama gerek zat. Tekstoýa näçe diýene? Toyun narklar üçin ha. Şu ara soraw ýaman. Köp kişi gadyklymar soraw. Ya o soraw köp kişi gadyklydyr. Ýöne edil nesip bolsa hormatly dinleşler, mehriban watandaşlar, bir de tomaşa edýän tele tomaşaçylygymyz Nurky galdyrjak. ýakyn wagtlarda nurky galdyrar diýen olaýmy? Ýok. Ýöne wara Türkistan. Sen ýaly öz toýa gitýän ýok ýöne. Şoň üçin pulsuz galdym da şu wagtda men. Şu özüm toýa gidipler. Ýa değişik. Ine toýluk meselelerini inşallah toýçuluk bir gowzat alyp çykmak bolsa, alyp çykmaly bolsa inşallah bizden hyzmaty baha ýagdaýlaryny öz şahsy sahypalarymyza, Instagram sahypalarymyza, email sahypalarymyza ýazyp görüleşip bilerdiňiz. Biz hem ona peýda almazsak diýär. Siz hem alında reklam diýär. Düşünkli. Türkistan. Ine sana şeýle soraw. Ine emaillarda, storieslarda, Instagramlarda gatyk kän gawat diýilýärse, goşku zakaz alýas, ay islegler boýunça goşku zakaz ýazyp berýäs. Şahir, nazakaz, şeýle bildirişler köp okuyan. Maňa kän gawat diýilýär. Şu pikire nähil garayan? Şo zada näme diýip biljek, nähil garayan? Men şu pikiri şajam meýlis şu gepleşiň üssü bilen düşündüresim gelýän zatlar bar. Yerek başla. Olum näme? Biz issenlik temada goşku ýazyp berýäs. Bize haýyş edip ýüz tutup bilersiňiz diýerler. Häzir men goşku düzýän. Şazam sen düzýän goşku dogrymy? Ýani döwlet video alýa, meýlis Okap berýär. Okap berýär. Inni maňa goşku düzdiresi gelýän adam men özümi mahabat etmem dedi, tapıp ýazyp haýyş eder. Saňa düzdiresi gelýän adam şeydir. Ya döwlete toy
düşürdösi gelýän adam, aldyrasy gelýän adam şoň edýän işine göwni etýän bolsa, şoňa gow baha berýän bolsa, döwleti nirden bolsa tapyp ýazyp haýyş eder. Ýa-ni özüň mahabat etmek, biz goşku düzýäs ýa bize ýüz tutuň diýmek, men pikirimçe öz sunmadyňy özüň satdygyň bolýar. Sagzy o. Öz sunmadyň özüň satdygyň bolýar. Sunwat diýsegem azjyk jedelli bor. Duýguýuňy diýsen. Hawa. Goşku diýilýän zat bir alyp bir ýerden alyp bir ýazyp bolýan zat derler. Onu içinden ada ýokdan döreýär o zat. Onuň o bir hakykam zakada ýas beýtýäs diýmek bir azjyk gaty gelşiksiz goşku ýazýan bolsaň ýazda ýöne ýazda paýlaş ber. Onuň adamlaryň özü saňa Gerek bolsa taparym zakada medelim. Bir hili duýuny gaçyrýar. Şey diýip bara zakat diýip nem ýazmak bilen. Şu öňkü Şoň üçin gollanma. Men şazam öňkü belli şahyrlanmaz, ýazgylanmaz. Hawa biz goşky haýyş etseler ýazyp berýär istendik temada diýmendirler. Şol adamlaryň ägirtligini, şol adam münasipligini halkyň özü çözdü. Halkyň söýgüsine özleri gazandylar. Biz hem şoňa ora hereket etmeli nesip bolsa şo tarapy. Alalaşýan, gaty dogry. Indi ýene şeýle bir zatlarda. Türküş. Ine sen goşkyň içinde de men özmem galamda şolamsyň men şu goşkulary wagtda has kän gyzyklanýan gelýän mehmanlardan hem özüme gyzykly hem tomoşaçylara hem sen pikir. Owurluk goşkulary. Owurluk goşkulary barada näme diýip biljek? Poeziýada owurlugy näme diýip biljek? Ini şazam gow sora berdiňde owurluk goşkulary näme hile garaýan diýip şoňa diýünden men erbet zat tökbünne garayan sebäbi häzir men biriniň azap eden zadyny alyp öz adyma geçiren ýalyk bolýan aňsatlyk bilen. Inni şu taýda şeýle bir wakany gurrun beretim meli. Men öz goşguýumy owurlap öz el telefon belgilerini çenni ýazyp imo belgilerini çenni ýazyp paýlaşan adamlar gördüm men. Öz goşguýumy ýöne men özüm şoňa ýazdym. İmamdan cevap vermedi. Başka birininkiden yazdım bolyn, cevap berdi. Men şonu aýtdym. Diýdim, goşkular gow düzýäňiz diýdim. Başga da ba bolsa uradyň diýdim, men başga da bir näçe goşkulumdan alyp uratdy. Ýene men öz goşkumy öz at familiýasyny ýazyp. Ýöne diýdim, Türk şahir diýip bir wa diýdim. Şol diýdim, siziň goşkularyňyz owurlaýar diýdim oňa. Siziň goşkularyňyz şol owurlaýar diýdim. Özüme zat ýazylýan däldir şoň diýdim, aý diýdi, häzirki zamanda diýdi, owurlar kän diýdi. Ol owlanyň özüme owur diýdi. Indi men öz goşguýum üçin men özüme owurluk yapdylar. Sonyalyk bolan ýerler bar. Ana men garşy diýýän zadym. Türkistan hakykatdanam bir aslynda düňe bir goşky däl, zat owurlamak. Uğurlamak gowdala aslında o bir söýülmeýän zat. Ýöne poeziýada bir adamyň bir içki dünýäsini, duýgusyny bir aňyna bir bişirip ýören, bir taýarlap, ösürip ýören bir ideýasyny almak, özüňki etmek ol. Gaty erbet iş ol, gaty bagşap bolmajak günah ol. Hemen bir zat aýdasym gelýär Türkistan, ine şu soragyň üst açylaryna. Ba kän görýäs. İle belli bolup tananlamam şoň öz owurluk goşkularyny ulil bilýärem bolyn şonu ýygşyryp ýa-da şonu halis äwmezlik ýüzüne de alman alkışa gowanyp ýören bir şahir sumoklamyz ba. Gatragam diýen bolmagy mümkin, ol ýöne ba gynансagam içimizde. Ýöne bir zat aýdasym gelýär, iýminde şu owurluk goşkulary bir gollayanlara ýa-da şol iş edýän şahirlara, şahir sumoklara, şahir diýsek ýalňyş ýazalar. Bir zat aýdasym gelýär. Bar sen owurlapsyň. Bar sen alypsyň, hiç kim bilenok. Okujuň bilenok. Sen diňe özüň bilýän diýerler, şo alan goşguýyň owurlukdygyny. Ýöne bir zat aýdaýyn. Okujuň bolmasa sen şahirligiň galanok. Şoň üçin okujuňy bir allama ho, sen şu okuju bilen adama
Ağlama okucuyunu. Bilen ok deyip beytme, doğru değil mi? Okucu görüldü. Ne bilsin o oğurluktuğunu, başka kişinkidini. Okuya, golluya, goğuruya. Bilmeyen sonu goğuruya. Yönü ağlama, ıntap yaşa. Doğru değil mi? Beytme. Hakikaten. Bir duz bile duz diyen adamyny depenýala kurdatda. Bolman olat. Sen häzir şoň bilen adam hakykam. Biz häzir öz okujularymyz bar diýsegem bolmagy mümkin. Belki biz onu gawat dilmezligem mümkin. Ýöne şol hakykatdan bize diýen okujularymyz. Okuju hakykat. Tomoşaçy. Bize diýen okuju tomoşaçy. Issenli adam. Biz ýene okujularymyz tanaya, biz ýene halk köpçüligi tanaya, şeýdip biz arşa çykarýarlar. Şeýdem nähilek diýsem gam şolary ağlamak deňe çyňyap dogry zat däl. Asla doğru. Häzirki döwür deň duşa haýyrlaryň arada näme aýdyp biljek? Häzirki döwür deň duşa haýyrlaryň barada aýtjak zadym. Men hemmesindenem göwnüm hoş gatnaşýar. Hudaýa şükür dörejülük aleminde maslahatlaşan zatlarymyz ama durmuş temasyna da maslahatlaşan zatlarymyz bar. Şoň üçin men olardan göwnüm hoş işlerini üstün arzu edýän gowy zatlary döretmäge çalışýarlar. Ana men begendirýän zat şol. Halkyň göwnüne ýaraýjak, halkyň bir göwnünden turaýjak zady döretmäge her kim şol döwürde şahyrlama jan edýär. Üstünlük arzu edýän. Nesip bolsa ene şu wagt dowamly üçü eýem nesip edenden 3-nji sany Hudaýa şükür şeýdip şahyrlary mehriban tamaşaçylar innik sanlaryna haýsy şahyry görmek isleýän bolsaňyz tesbirde galyryp kommentariýa galyryp bilersiňiz. Biz siziň tesbirleriňize görä-de myhmany çağıryp kabul edip bilýänler. Inni şu ýerde inni rubrikamyza geçmeden öň bir aýdym ýerine ýetirip beräýdiň Türkistan. Hem tomaşaçylarymyza da gazakly bolar ýaly. Ulhy wesilen başardygymdan. Şazam bir faýdanlyk edip bersem. Aýdym ýerine ýetirip berjek Türkistan. Ne şaýda bir biziň ägiret halipamyz bar da sabo artik şoň durnalarym diýen aýdymny. Häzir Şazam bilen birlikde. Şazamyň faýdanlyk etmeginde. Ýeri Başardygymdan. Ömür bassyn gidin ýoluňy galym weýran dünýäden eger bilseň bu jahandan galym weýran dünýäde sen sebäplim bu şapkalym bile geden yerlerimi zarin ağlaşarlar ve asmandan dorunalar zarin ağlaşarlar ve asmandan dorunalar. Sen gittin aýdyna garaman ökünürsün bir zaman meniň sensiz galjagymym ýaş kalbymda oýlaman sen sebäplim bu şapkalym bile geden yerlerimi zarin ağlaşarlar göw asmanna dorunalar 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 ay fanzolan. Mehriban tamaşaçylar,
Häzir siz zekinlerin gözlegini atly gepleşigimiziň 3-nji sanyna tomuş etýäňiz. Türkçan. Ahirki rubrikamyza geçeli. Rubrika kapyaly sözleşik diýip atlanýar. Hawa, şertin düşündirýän. Men sana ýürüýteseň özüň üçin düzülen, hiç yerden alınmadyk. Ýürüýteseň özüň üçin düzülen goşky setirlerini aýdýan. Sen şonuň ýzyna goşky setir bilen jogap bermeli. Başladık. Hawa, taýyn. Taýyn, başlaýar. Belki bir gün sataşdyrar akwalym. Belki bir gün sataşdyrar akbalym. Sana barýar senlik eşek ak ýolum. Sagzy bola. Made. Gatow. Durmuş kä beýgelder, käte düşürür. Durmuş kä beýgeldir, käte düşürür. Kä süýjülük berse, käte bişirir. Ay sağ ol. Ba, garaşmayan kapyalamı tapdarın. Palav bolsa, çor bolsa ýere. Bolsa taga bitmek aýdy. Palaw bolsa, çor bolsa ýere. Ha, näme? Onuň palaw bolsa, çor bolsa ýere. Wah, Nemem eşik bolsa Ýere. Mudama geýere diýer. İlk kiýse gerek on diýere diýer. Palaw bolsa, çor bolsa diýere, ýere. Garnymyz zok, hiç saat galmaz diýere. Tekkim sen ýoksa da kaçan öýlenjek? Hudaý isläne, nikah gyssanna, toý meseleler Türkmenistanna. Beýle Layla. Eybe. Ay vallahi kabul etýär. Gepleşige näme diýen? Bulan bir ýanky dowam etdi. Gepleşige näme diýen? Gepleşige näme diýen? Her sanyny görýän, söýýän, yine size çyn ýürekden berekella, berekella, berekella diýen. Men näme diýer öýtdim? Söz ýok agam, telpek goýan diýer öýtdim. Olam goş bolýar. Olam goş bolýar diýemi? Gatow. Türkistan ömrüň olsun galamdaş. Şeýle ýakymly gurulňlary, şeýle täsirli goşgulary aýdyp berdiň. Gyzykly gepleşik boldy. Meňe öz göwnüme ýarady. Şeýle bir täsirli günü bize myhman bolanyň üçin çäksiz minnetdarlyk bildirýän. Allahan bundan beýle işleňde bir döredüjülüňde üstünlük hemraň bolsun. Hemişe şular ýaly depginne, şular ýaly bir hyjywda döretmeňi arzu edýär. Sağ ol Razam, sağ ol Melishan. Gaty gowy gepleşik boldy. Şeýle bir gowy zatlar taýyn napsaňyz şonun men özüm birinji lezzet alym. Sen lezzet alansyňyz diýip umyt edýän. İnşallah gepleşigiň dolu görnüşi YouTube kanallara yüklenenden sonra tomoşaçylarymyzyň göwünden turar diýen umydym ba, olaram lezzet alar diýen umydym ba. Galy berse de ýigitler zihinleriň gözlegini atdy gepleşigi ýola goýdyňyz tügeleme. Oňadym Allahan hawa täze ýola goýulan gepleşik 3-nji sany maňa bir sany maňa mehman bolmak nesip etdi. Şu zatlar üçin men hawa
tomoşaçylarymyza minnetdarlyk bildirýän galy bersedem olanlar size syylap, hormatlap, çağıranyňyza köp minnetdarlyk bilen Allahyň işçiňiz uğruna bolsun, janyňyz sag bolsun. Hemem şaýda şu gepleşigi başdan ayak ýadyga geçirip oturan we Türkmen toýlamyzyň bedegi Devlet video studiosuna devlet çağınadam köp minnetdarlyk bildirýän. Am işçiňiz üstün ulusynlyk arzu edýän çağırjyklaryň başgalaryň bagtyna goň. Köp sağ ol, Türkçe. Yine şu yerde Türkçe yine özüňi syynap oturan tomoşaçylara galy bersede muştoklaňa näme arzu ederdiň baş üstüne? İlki bilen men öz muştoklarymyza, okuyucularymyza şu gepleşigi seredip oturan teletomoşaçylarymyza etjek arzum janyňyz sag bolsun, maskalaňyz awat bolsun, maskalaňyz agdy bir bolsun. Şu işçiňizde diňe üstünlük arzu edýän Allahyň şu ähli muştoklarymyzyň barysy şu dünýäniň iň bir bagtly adamlar bolsunlar. Hatta men bagtly diýip ýörenlerim şulaň bagtyny görüp şulaň kyal bagty özlerini arzu etsinler. Allahyň görjekleňiz diňe gowluk bolsun, bizden daşlaşmaň mehriban ileşmemiz, edi teletomoşaçylarymyz nesip bolsa geljekki gepleşikler hem ene sazanma, meilşanma, galy bersedem devlet video studiosu devlet şanma bilelikde gow täzelikleri size ýetirip durarlar. Toy edip durun diye. Men ama da edip durun diye. Toy bolsun. Döwsem ýakdan bilmiş. Nira. Nira vay. Olanlar. Nira taýlar. Olanlar ey. Ya değişti. Sana olsa evdeydim tabii. Yil kamizme şey ferit dur. Alın geldi. Ne evdeydim kam diýenne. Daş. Olanlara evdeydim mi? Şunluk bilen mehribanlar zehinleriň gözlegine gepleşiň 3-nji stanyny geçirip gutorýar. Siziň göwnüňize ýarar diýip umyt etýär. Kanalymyza hemde şahir ýygdymyzyň sahypasyna goşulmaňyzy, agda bolmaňyzy, tesirlerde öz pikirlerinizi gaýarmaňyzy haýyş etýär. Türkçe. Ştaýda öz komandamyzyň adyndan ýürüýte bir şu gepleşikden ýadygarlyk bolar ýaly. Şeýle täsirli, duýguly gürrüňlüň ýetip gitmezligi ýaly. Hemişe bizi ýatladyp durmak üçin sowat taýýarladyk, kabul et. İlka broýlandyryň soňa meni broýlandyrýar. Türkçe. Bolan bir biziň adymyzdan, komandamyzyň adymyzdan bir kejejek sowat. Köp sag bolun ýetler. Bir açyk göräýär ýa näme waka. Biz hiç de bermänem bilersiz bile. Yine. Görýän welin zehinleriň gözlegine. Biziň Olanlar ýanka ismiýaly gepleşige çağıranyňyza minnetdarlyk bildirýän, galy bersedem sowudyňyz ören göwnümden turdy. Gaty gowy sowud. İnşallah men muny bir öýümüň ýokarsyna, bir ýokar ýerleriniň birine goýar we şu zehinleriň gözlegine ýazgyn okamda siz bilen geçiren ajaýyp günümi ýada salar nesip bolsa inşallah. Ömrüň bolsun, ömrüň uzak bolsun. Gadyrly tomoşaçylar, size başdaky bildirişimi ýatladasym gelýär. Şu gepleşigimiziň aşagynda 5 sany gysgaçyk täsirli, duýguly ýazylan tesbire hemde iň köp like alan tesbire 5 sany agzamyza pully bayraklarymyz bardyr. Galy bersede näme? Şeýle täsirli, duýguly gürrüňleri size dowamly ýetirip durar diýip umyt edýär. Hemişe biz bilen galyň, aktivlaşyň, hiç çaçan gowşamalyň. Iň ýaxşy arzuwlar bilen gepleşigimiziň inniki sanyny häzirlikçe hoş sag bolun. Okuyuplar gizlenip kalıpda yatmasın. Yüz açmadık, zehinlerimiz yetmesin.
höweslerim ölmegine dözmäliň. Zihinleri bilelikde ödüläliň.